Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman oglanlarym, Elhamdülillahi wal minna, mübarek Araz aýymyz gelip ýetigli. Gerekli bildim özüme wezipe bildim ki bir närsene tabşyrmaly zatlar bar şolary tabşyrypda öz wezipämi bitireýin diýip. Araz aýy bir mübarek aý ki Rabbim Allah tebarek we taala şu aýyň nefilini, sünnetlerini bize farzyň sogabyny berjek diýipdir. We her farzymyzda 70 farz hesap etjek diýipdir. Onda bir ulakan döwlet. Ýöne şol ybadatlarymyz eger kabul boljak bolsa, arazamyz kabul boljak bolsa, namazymyz kabul boljak bolsa, Allah Taala bilen pygamberimiziň aýdanyna görä etmeli. Ýogsam kabul bolmaýar. Türkmen aý Hudaý kabul eder-daý diýip başyndan oklamasy bar. Hudaý Taala kabul etjek bolsa ol mulk özüniňki, patyşalyk özüniňki. Jennete saljak bolsa-da bar-ýoguny öz ygtyýary. Hudaý Taala fazlynyň hiç kimiň öňüne geçeni ýok. Ýöne Hudaý Taala kitaby beripdir, pygamberi beripdir. Bu pygamberden açyk hadysynda geligini We kem min musallin nagadar namaz okaýanlar bar, ol sogaba dursun, Hudaýdan daş atýar diýipdir. We nagadar araza tutýanlar bar diýip pygamberimiz. We rubbe saimin nagat araza tutýanlar bar, leýse min siýamihi illel ju, fakat garny aç. Arazasy dogry däl, gybat, töhmet, teleke film, teleke wideo, boş geçirmek, namaza kemçilik, ýöne araza tutypdyr. Arazasynda sogap ýok. Tarap araza tutýar, namaz okaýanak, arazasynda sogap ýok. Oşa suratda Pygamber Hudaý diýýär, "Ve rubbe kaimin" We rubbe kaimin nagat gije ybadat etýänler bar, tarawa, tähejjüd, aňry bäri. Ozam leýse lehu min kyýami illa sehar. Ol fakat şol öz ukudan galany oňa sogap ýok diýýär. Onuň üçin täze musulman doganlarym, ýagny Hudaý Tagalaň dergahynda kabul boljak bolsak, etýän işlerimizi şerigata görä edip umydywar bolmaly. Gürrüňi uzaklaşdyrmaýyn, bir närsä tabşyrjak zadym bar. Awal başdan musulman doganlarym tabşyrjak zadym şi tarawa namazyň hakynda. Tarawa namazy ki şu wagt türkmen ilinde okylýar. Hop, ähli sünnet wal jemaatda dört mezhep boýunça 20 rekat okylmaly. Hetmine 20 rekat okylmaly. Helile-de okylmaly, erkekler-de okylmaly. Ýöne şi metjitdäki okylýan tarawalaň nagadar şi 20 rekatlary älem tere-keýfäni goşup, şol wazyr-wuzur, wazyr-wuzur çalasym okylýar. Ne onda dogry ruku bar, ne dogry sejde bar. Ýöne okýar-da. Pygamberimiziň hadysyna görä, Hanefi mezhebiniň düzgünine görä, Ve rubbe kaimin, Pygamber Hudaýa mübarek sözi, nagadar gije ybadat etýänler bar. Ki şoňa fakat ukudan galany sogap ýok diýipdir. Oňşa aýdym musulman doganlar, sözüň gysgasy, haýsy bir tarawa namazy ki şoň Rukusy dogry bolmasa, seždesi dogry bolmasa, azyndan üç sapar aýtmaly, rukuda, seždede. Şo suratynda okyanda awadan düşünip bolmasa, bir jahilje jaýyja okymaly, aňyrbaş jaýyl-da däki millet barahym bir häsiýetden ýok, beter çalasyn-da däki seň näme okaýanyňy düşünmesinde orta-miýana Kuranyň öz okylýan tertibi bar. Şo tertipde biri okymasa, rukusy dogry bolmasa, seždesi dogry bolmasa musulman doganlarym, o namazda sogab-a ýok, durşy bilen günäkärçilik, şo tarawalara şereket etmäň. Menden saňa nesihat, ertir kyýamat güni aýtmaz diýip aýtma. Gürrüň ediň, nesihat beriň, ymam bilen gürrüň ediň, jemaat bilen gürrüň ediň. Baba şy çalasyn okymaklyk bilen jaýly okymaklygyň arasynda bolasa on dagyga, on minut parh bar. Nirä gitjek, nämäň yzynda? Bir zat paýlaşyp durmy? Näme peýda bar musulman dogan? Oturyp şo dagy oky nesihatym şy ke tarawa namazy ke älem tere kefe goşsulda haýsy bir suratyny okysulda fark etmeýär hatda hatm okysulda çalasyn okyýan bolsa dogry rukusy ýok dogry seždesi ýok okyp durka näme okyýany belli däl ýöne Alhamdan şu äminini bar ahim özüň aýtyp galýaň weleddaliniň yzynda galan düşünşeňak o tarawalara goşulyşmaň sogap ýok durşy günäkärçilik näme deýli ahun aga näme deýlisi ýok öz öýüňde özüň ýekelikde oky aga öz eçer maşgalaň bilen özüň jamaat edaga eger aýdanyňa gulak asmaýan bolsa bu owalky aýtjak zadym. Ikilenji aýtjak zadym musulman oglum zenana jamatyň mesjide barmaklygy hanefi mezhep boýunça dogry däl. Hanefi mezhep boýunça zenana jamatyň bäş wagt namaz bolsun, tarawa namaz bolsun, dogry däl. Onam bäzen şu wagt Hanefi mezhebiň fukahalarynyň ejaza berenleri bar. Tarawa zada ýa jymga şoň üç däne şerti bar ki gynansakda şu üç däne şert türkmen ilinde bitmeýär. Awal başdan hejaby yslamysy bolmaly. Şerigatyň aýdan hejaby ýüzi örtügli, eli ellikli gadym türkmen çäşew ýa şoňa meňzeş bir zat geýmeli, üstüne atyr zat çalmanjak, mährem bilen gitmeli we metjide-de baranda barýan ýoly, girýän çykýan ýoly külen aýra bolmaly, heleý erkek külen bir-birini görmesin. Şu üç däne şert bolsa ejaza berende bar. Ýöne ejaza bereni bilen-de ýene Pygamber sallallahu mübarek hadysy bar, zenananyň namazynyň öýde okymaklygyndan mesjitde okymaklygy, öýde okaýan namazy öýüniň-de gabat ýerinden gabadragynda 25 barabar sogaby bar diýipdir. Biz indi aýal doganlar, musulman doganlarymyz, eger wagam sogap gazanmaklyk niýet bolsa, zenana jamatyň, awal ýaňy aýtdym-a, mezhep boýunça ejazy ýok metjide gitmekligi, gidajakda bolsa üç däne şert bar ki, türkmen iliniň arasynda ol bitigsiz hejap yslamy däl gynansak-da, ýollary bile bolugly, ha, mährem namährem ki türkmene küllen aýdylsyz galygly. Şu suratynda aýtjak bolýanym, Türkmen yglan edilip duran zat dogry däl. Onsoň şu taýdan musulman doganyň bolýar, sogabyň yzynda muň, aýal doganlygyň. Pygamber Hudaýjan hadysy bar. Zenana öýde jamaat bagyşlaň sözüm dogry däl. Zenana öýde metjitde metjitden galyp öýde namaz okaýsa 25 barabar şoňa sogap bar diýipdir. Şo taýdan özüňizi bihut zähmet oklap kösäp bermäň bi türkmen ilatyna edilip duran iş gaty günäkärçilik ýa. Ýene-de bir ugratma, aýal-oglan iki arazanyň içinde aýbaş göresi gelenak, bitin arazany araza tutasy gelýär. Şo bir seri kurslar, dermanlar iki aýbaş bolmaklygynyň öňüne geçýär. Parh etmeýär, haj möwsüminde-de şoňa meňzeş kynçylyklar döreýär. Şo dawa-dermanlary atyp, şu suratynda Ýagny aýbaş bolmaklygyň öňüne geçmekligine ejazasy bar. Eger haýsam bir aýal dogan ki aýbaş bolupdyr, Araz aýyň içinde, hop, digi araza tutup başartmaýar, namaz okymaly däl. Namaza düýp türşe bilen oň boýnuny öwürmek, ýagny okymak gerek däl, soňram-da gerek däl, elbetde, arazaň kazasyny soňram hetmin almalydyr ýa. Hulasa öz ýagdaýyna görä o günüň gysga günlerine gözleşsin. Hulasa şol aýal doglan eken näçe gün aýbaş bolan bolsa şu suratynda hetmi şol galan günleriniň kazasyny almaklyk gerek. Dördünji mowzukda şi Araz aýyň Arazy haçandan başlaýar? Niýet kyldym, hamana niýet diliň bilen aýtjak-da bolsaň, aýtmanyň bilen ýürekden niýet etenden ertüwen daňdan turýaň-da. Daň atmaka turýaň, telärlige turýaň, niýetiň araza tutmak boldy şo. Diliňi almaklyk gerek däl. Emma niýet etýän adamlar näme diýýär? Daň atardan gün batara diýýär. Niýet kyldym aradan şuny tutmaklygyny daň atardan gün batara diýilýär-de. Onsoň arazaň başlaýan wagty daň atardan başlaýar. Ýöne daň atmadyň öň ýanyna biz iýmeden-içmeden galmaly. Onsoň şu ortada kagyzlary zatlary bardyr. Hamana ferezen ýeline bäşden on bäş geçende ýa bäşde daň atýar diýen bolsa, bäşe bäş daga barka şo tada agzyňy çekmeklik gerek. Ýöne azandan ta gün batýança däl, şol azançy ýatyp galaýýar. Azançy daň atandan soňram azan çekmeklige ijazasy bar. Azançy azan çekenden soňram iýseň ýa datsaň, ol sen ýaňky aýdanym, daň atanyň desseňje çekse, ol bir kyn zat ýok tapmaklyk wagty. Oň şo taýdan azandan bagyşlaň, daň atardan Ki şo kagyzlarda ýazgylar şondan bäş dagyga, bäş minut öňünçä hetmin agzymyzy çekmeklik gerek ki, aradamyz hata gidamasyn. Nagdarlar bar şo il arasynda görseň ýaňky azany gözleşýär. Azan görseň azançy daň atardan bäş daga, on minut soňram azan çekýär. Ol arada arada bolmaýar. Soňram oň ýerine kaza almaly bolýar. Sogabyndan galýar. Sogabynda ki soňram kazany alan bilen-de oň ýerine gynasak-da tutmaýar diýýär. Onuň şu taýdan şu mowzuga gaty habardar bolmaklyk gerek. Arada diýenleri şu daň atardan gün batara, daň atmazynyň öň ýanyndan bäş dagyga, bäş minut öňçä külden iýip-içmeden galmaly, azana ebet gözleşmeli däl. Azan çekilýänçä iýibermeli diýen gürrüň ýüze-ýüz ýalňyş gürrüň ýaly. Her kim şeýden bolsa geçenki ömründe-de şol arazalaryny hetmin kazasyny almaklyk şonuň boýnuna farz ýaly. Osam öwdede nesip bolsa Gadyr gijede-de bolar. Osam Gadyr gije diýip bir aýratyn namaz ýok musulman doganlarym. Ybadat gijeleridir. Ybadat diýlende fakat namaz däl. Parh etmeýär zikr et, Kuran oky, doga et, mutala et, kitap oky, birine gürrüň ber. Şo gijeler ybadat gijeler, falan namaz, falança namaz, ýüz rekat namaz, bularyň hemmesi ýalňyş gürrüň. Näçe okajak bolsaň okybermeli öz nefil namazyňy. Alhamda soňra näme goşjak bolsaň goşubermeli. Ozam bärde-de ýaňky hatm okaýandyrlar, alty günlük. Hatm okaýandyrlar bir aýlyk. Şu hatm okymaklyk alty gün bolsun, bir aý bolsun. Şo wazyr-wuzur, wazyr-wuzur näme okaýanyny hiç kim düşünenak. Musulman doganlar, şularda ýarym ýyla sogap ýok. Olaň yzyna üýmäň, şu öz öýjagazyňda, şu öz elemteri gemäňi, ýa tazy bilýän kulhuwallaňda hereketde okysaň, şoň sogaby bolar, oň sogaby bolmaz. Alty günlük hatymlary iki şu ylahy okylýar-a, ýa bir aýlyk hatymlar iki ylahy okylýar-a, çalasym okylýa, ebet şolara goşulmaly däl, ýarym ýa sogap ýok. Hanyň rukusy, hanyň seždesi, hanyň kyraty hiç zady belli däl. Ozal alty günlük diýip pul alyp okaýarlar, ýöne gürrüň etýärler. Pul alyp okaýarlar. Ýa bir aýlyk diýip pul alyp okaýarlar. Hanefi mezhep boýunça şo hatymlarda-da sogab-a ýok, durşy bilen günäkärçilik, ol adamlara kömekçi bolup, yzyndan durup hatym okymaly däl. Ozal eger bagan hatym okaýarlar, alty gün okaýarlar, bäş gün okysyn, jaýly okysyn. Puly okymasyn, Ýa üç gijede töketsin, oň bir muşkili ýok, öz ýagdaýyna görä. Emma asyl sünnet-ä şo bir aýda hatm etmekdir, ondan bärde-de biri oňa eden bilen oňa bir yrak görlener. Ýöne şony pula okymaly däl, şony jaýly okymaklyk we suratyny bar ahim sünnete mutabyk etmekdir. Ýogsa musulman doganlam o tarawalarda sogap ýok, o tarawalarda goşulanyň bilen maňa saňa sogap boljak däl, gaýtam Bir pul üstünde Kuran okyp ýören adama kömekçi bolup, günäkärçilige kömekçi bolan adam boljak bolýar. Ondan soňra-da soňky aýtjak gürrüňim, karylara pul bermeli bolsa, iş aňsatjak. Karylary harlap ýörmäň. Dünýe malyndan çürim ahunlary harlap ýörmäň. Berjekmiňiz, kömek etjekmiňiz, wezipäňiz ulamalar ikisi-de wagt goýupdyrlar, janyny goýupdyrlar. Malyňyzdan janyňa kömekçi bolmaklyk bar ahyr, wezipäňiz oňa hiç bir şek ýok. Ýöne tertibi näme? Metjidiň adamlary ondur, on bäşdir, bar-ýogy bolsun. Özüň oturdaň, karyň habary ýok. Gürrüň edin. Gürrüň etdi şo suratynda. Üýşüriň, karyň kartyna guýdaň goýberiň. Kary-da nirden gelenini, diňe şo Alladan gelenini bilsin, galanyny bilmän galsyn. Bu forum bir zat ýazyp, Aral aýyň ahyrynda karyýa bir zat üýşüriň diýip, bu zat musulman dogan şerigat boýunça dogry däl. Kary aňyrdan gelende Hudaý üçin gelsin, Allah Taala razy bolsun diýip okydym, boldy. Siz etekden kömek etjek bolsaňyz kömek ediberin musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.